Neştayda. Bunu şu an çıktı da yani. Alıp şey giysen böyle. Ya amca bak sen. Ha. Ben TikToker. Magazin reklam ettim. Beni tanrı. Magazin reklam ettim. Bana 5 manat verdiler. Ha, TikTok değil mi? Ay TikTok'da korsan var. Başlarım da 5 mark tuttum. Ne? Hayır. Ay TikTok'un oradan gerek böyle da. Tamam. Nerede odanı? Selvi? Kimsen? Kovmi adalım. Tanımadın mı? Govu yok, tanımak kimsen? Şundanım tanımadın mı? Ay tanan olsam tanıdım diyerdim de. Selvi'den mi sen? Havu? Ben bile söyüşüptük nedir şunu yazacak el tutuşup. Beni tanıdın mı? Men haysi varank söyüşün tanayın. Yo 50 qo'mi. Mena oyuna girenler aydımam çıkar. Aw, şu mat özme karonu yasatmana var yani. Yo my nigga. Marojna hücum yasamsa. So sedent. Bilyan ağım. Egnimde halat, judol manat. Ay 50 cent. Sedem qalarsın bunu. Al fetchmeng manadım ma, al gaming manadım ma. Oh shit. Ukatra bero. Yo. Bana 50 cent'in kıyali. Böyle düşündüm. Вообще-то Türkmenler'de kim karar? Köpçülükte adım tutmak. Bana MC Fallon Facak diyelim. Görüyor musun? Alem o. Yo, ustad derger sana yatta yar, kim beze yer. Ay kaywan gelle. Ha kalksma. Gongsu mu gongsu. Kadalal mana gelyenler. İlkinci birinci sevdanya var ya be. Düğün var gayır bilen tanışıp durman aytdı. Yaman başaga görünýärligi. Sağalarını kime koyacak bilyenler. Yuvaş kıyvat edyenler eyden. Gıýbat edemiz, hakykat aýdýarsa. Ben hakikatsa. Wa aleyküm ha gongsu edýän gong gurgun. Abi çiýbin ýalyk, nire gelýär? Abi dalada bolin kızıl almana gelyen mi? Ay kızıl almalı mı kızılın satmana gelyen? Satıyor ya kızıl madalya deyip gelip görenler. Şondan alyp görünürler. Ýedir. Gıýbat etýänler söýdäýmesinler. Gıyvat edersiniz bize hakikat aydiyor. Doğru da. Men merak ediyorum. He, Şu ikinci etazda kızı yine anam bağıtlayal hasap ediyor. şonu aýtsana. Her yerine eğri. O söýgüli ýerine söýgüsi var. Düğün akşam 2 tane oğlanın korkutup duramaz. Maskara korkmam tadylan halkydypdyrlar. Güýkyw. Biz gülüp otursalar baran şeýle berk eň bilegiň Hayır, näme? tebe bular ustad dedi garda. Biz näme? Bizim hakikat aytmakta ustad. Han kızılın tayin olur mu? Allah becerip olur mu? Tayin. Sen hiç kimi dinleme. Ayalyňy dinle. Ayalyňy dinlesen bagtly ýaşarsın. Düşündiňmi? Şeýdip kalmasa kesilýärmi? Aşagyna dat ýokmy? Bolya bu. Net ki. Özüňden bilmeli, yok bana aýtdyryp etmelimi? Ene şular allym, buna saň allym, buna özüm allym. Oňorupsun. Men bir zat aýdymdy, dinle-de. Başga näme işiň bar? Bolya. Aydy ber. Düzümün dinle. Bula. Bir zat allyňmy? Yerine koy. Ha bolya. İplen durmasana.
koç açkanda bir doğunracık göresen, hoşlamy gıйbat eder de doğunracık görer. Bolya keywan. Bu zatlara ne edip çıdayan diýäňmi? Bu zatlar da maňa diňe gurmet kofe kömek edýär. Gıйw ýördi. Bolya. Galver. 3 tane zor ikilik yalı duran pratik. Ha, bolu taptım. Ha. Sen mi? Oo, assalamu alaykum. Aleyküm. O mädeler näli? Siz şol TikTok öğrenýänsimi? Va. Kim göremese öğretip berýär, maslahat berýär. Ha, maslahat ber. Amzan özüm rejissörlaýmyn. O, klas rejissör, çözýän şuma soňky döwür videolar ýören. Görämi? Hiç video ýören. Düýp mazmunly bilýär. Ha, Rekomendasiýa alyň. TikTok bilen sen näme bir nimeň mam, kontraktyň mam? Yok, kontrakt ma yok, ýöne şeýle bir gün bu Ha, bolýa. Görkezýin agamja. Düşürýän gyýdym gaty gowju. Men ýöredýän näşe TikTok gowy düşünýärmi? Sen şu video can agam gyýd gowy, sapat gowy, emra gowy, mesele döw. Ýöne şu videolar ýören. Rejissör halymy utanýan, öň bet ýörep ýör. Bunu daha nima men ýören. Can agam. Maslahatlar dogrymy? Sen maslahat bilen senem kowuşmaga oturdum. Bu men hobbim, bratишка. Şuna sen ýana blogerler, rejissörler, aktörler gelse. Men am canly rejissör. İkinci plan gowy, alınçy gowy, beýif gowy. Element berýän aýda rekomendasiýa düşýär. 50 man, 50 gezek berjek. Ýöne şu video ýöresin can agam. Saatyn çalışýan görýär. Bollu tamam. Mesela. Bollu. Yöremedi. Sağlam çalıştım. Hağınam çalıştım amcan. Yöremedi. Ne sağ? Monfroy, mervetler, sağlam. Ha, bildim. Ferhat, sumka şu gatlardan, bu gatlarla koysan şu. Terden sömk edip, bundan muňa geçirýän görýär. Rekomendasiýa 50 man. Bollu. Can ağam. Sumkanım çalıştım. Bolunu. Men rejissör. Can ağam rejissör. Men utanýan video ýören. Düşünýärmi can ağam? Ýören o. Ýetil ýören. Hani üçten son push diye. Şu videonun terden görýän. Ha, bildim. Boldu. Bu videonun terden al. Gyýp 2 elben çekdir. Şonu 1 elben etdir. Ferhat, bu da bareli. Bollu adam şonu. Dorar. Rekomendasiýa düşýär. Sen o ağamcan. Koğuş satýanmy? Ya jege satýanmy? Näme bolýarsaň o? Näme bolýar? Göremedimi? Hiç ýören o kojanan sen put dedýän bolaýmaýyn men senden bolaýmyn o ýankyjaňy. Yo, öldüm. Eden işsem görüp de olalar. Geleni ýöredýän mesele yok. Son gelip şu videonu göröýün näme? Sen diýen zatlaň emmesini etdim ýören o jana. Ben çektim mi? Bir eli bilen şeydim edip öldürdüm o onu. Все понятно, bildim. Aha. Gyýd açkyty şeylere, şonu çala şeylere gitmeli. Ha, gözünü görkezmeli. İçin görkezmeli şonu. Şu gezek ýörer. Çala açky 1 santimetre. Ýörer. Ýörer. Böyle. Sen ağam oynayacakmı? Oynayacak bolýan ha sen. Gidin pulum gitti o sen oynayacak bolýanmy? Şu ýerde dur. Ne şu taýda dur ha. Поехали. Pulun öňünden dur. Ýör. Can ağam ne? Elin merdur hiç ýören o ne? Ne? Üçin geldim, afil yerimden turýan olandan men. Ferhat näler? Söýdýän gyy. Açkyty. Bildim. Aha. Senden ama rejissör ama. Men bildim näme üçin ýöremeýänim. Aýtda. Ayağına Ferhat'tan. Bratişka bildim, men videon ýöredýän. Nädip? Ýör. Can ağam sen ýende düşünmedin de. Öz ýürüýär. Ýürek götür gördüm. Ne video ýören o can ağam. Rejissör görsene şu zatlary. Inni özüm ýörer, videoda ýörer.
seversen, Aynur ayak kalktın. Bitiken ayağım fe. Ağam vize yürüdü. Gülü Aynur ayak kalk. Videolana birer bat.